5-nji maýda paýtagat Aşgabatda Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler birleşmesine agza yerli işewur toporlary we Telekeçiler birleşmeniň nowatdan daşary ýygnagyna çagyryldy. Ýolbaşçylar ýygnaga gatnaşyjy telekeçilere we işewurlary ýüzlenip olardan lewapda harasatdan ejir çekenlere kömek bermegi haýyş etdiler. Adamlar muny uly höwes bilen goldadylar. Olar azyk, haryt, material we pul kömegini bermäge taýýardylar. Kimisi gönüden göni ýardym ýebermek üçin kömege mätäşler öý salgylaryny sorady. Lewapda ejir çeken raýatlara kömek bermek üçin ýörüýte bank hasabyny açmak teklip edildi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berýär. Ýöne ýolbaşçylar ýygynaga gatnaşyjylardan harasatdan ejir çeken raýatlara beriljek kömegiň birleşmeniň ýa-da oňa agda telekeçileriň adyndan dälde diňe döwletiň adyndan gowşurmaga ruhsat beriljakdygyny aýdýar. Seredi bu tursalar kömegi senagatçylar we telekeçiler birleşiginiň adyndan dälde diňe döwletiň adyndan geçirip bolýan ekeni, şonuň üçin hem hasap açmak bolanok diýip habar çaýtdy. Ýygynaga gatnaşyjylara olaryň lewaba ýebermek isleýän ýardymlaryny diňe döwlet edaralarynyň üstü bilen eýelerini gowşurmak teklip edildi. Serişdeleri döwlet edaralarynyň hasabyna geçirmeli. Olar bolsa öz gedeginde kömekleri mätäşlere paýlap bermeli. Bu teklipe garşy çykanlar hem tapyldy. Ýöne gatnaşyjylaryň özleri basyşdan gorkup, dören garşylygy öz aralaryna ýatyrdylar diýip habar çaýtdy. Şeýlelikde harasatdan ejir çekenlere telekeçileriň ýardym gowşurmak meselesi dolu netijelenmedi. Lewap we Mary vilayetlerine 27 aprelde weýrançylykly harasat turdy. Bu regionlaryň ýaşaýjylary apy tupanyň netijesini agyr ýetdiler ese var boldy. Ýöne tebigi betbagçylykdan ejir çekenlere döwlet tarapyndan berilýän ýardymlar barada maglumat ýok. Harasatyň germi onuň netijeleri we dikeldiş işleri barada döwlet mediasyna maglumat boşlugy dowam edýän wagty Azatlyk radiosynyň habarçysy Türkmenabadda harasatyň ýyzda galdyran weýrançylygyny araşdyrmak işlerini şäherdäki Mugallimçilik institutunyň we orta hünärmen talipleriniň çekilýändigini habar berýär. Nazar Seydadynak Mugallimçilik institutunyň hemde şäherdäki orta hünärmen mektepleriniň talipleri şäherde weýrançylygyň galdyran hapalaryny mejburi araşdyrýarlar diýip habarçymyz aýtdy. Bir tarapdan yerli ilat adam pidalaryny getiren harasatyň netijeleri bilen ýurtdan gowşan maglumatlary görä häzirlikçe ýekmeyek galyp kösenýän wagty beýleki tarapdan Türkmenabadda ýemy tönümleriniň bahalarynyň ýokarlanmagy dowam edýär. Türkmenabadda 1 kilogram alma 100 manat, hurma 100 manat, 1 kilogram et 55 manat, 1 kilogram jylky et 75 manat. Arada apelsin 80-90 manada çykdy. Un 800 manat, guru meweler erik 1 kilogramy 100-250 manat aralygynda diýip habarçymyz Lewabyň merkezinden habar berdi. Türkmen Nokot News harasatdaky adam pidalary barada habar bermegini dowam etdirýär. 7-nji maýda neşir adam itkileri barada çap eden nowatdaky habaryny Türkmenabadyň 29-njy orta mektebiniň himiýa we biologiýa mugallimi Farab şäheriniň ýaşaýjysy 51 ýaşly Naila Yenikeyewanyň Farabda bolan harasatyň netijesini elektrik sütünüň ýere gaçmagy bilen paýjygaly ýagdaýda aradan çykanlygyny habar berdi. Bu aralykda Türkmen häkimetleri Lewapda we Maryda turan tupan hemde onuň netijelerini görkezýän videolary köpçülüge ýetiren adamlary tutsak edýär. 7-nji maýda Türkmenistanyň kronikasynyň habar bermegine görä Türkmen häkimetleri Türkmenabadda harasat videolaryny köpçülüge ýetiren 66 adamy saklady we olardan 2 aýal adama garşy jinaýat işi gozuldy. Türkmenistanyň ýolbaşçylarynyň ýurtda COVID-19 kezeliniň ýokdugyny aýtmagynyň fonunda ýurt metbuatynda Türkmenistanyň görüşiniň netijeleriniň halkara derejesinde oňlanýanlygy baradaky habarlar köpeldi. Şol wagtda şu gün iň köp ulanylýan serişdeler ýurtda klor we üzerlik bolup durýar. Üstesine habarçylarymyz häzir dezinfeksiýa çäreleriniň esli adylandygyny Aşgabatdan habar berýärler. Azatlyň habarçylarynyň sözlerine görä şu gün paýtagtda esasy dezinfeksiýa serişdeleri hökmünde klor we üzerlik ulanylýar. Klor bilen jemgyetçilik ýerleri arasalanýar. Şu gün parahat etrapçylaryndaky paýtagt bazaryny arasaladylar. Ol ýapyk durdy. Onuň içini maskaly we ellikli emma goro geymi bolmadyk adamlar ýuwdylar. İçindäki asfalt öldi. Daşyndaky dukanlary hem arasaladylar. Aýnalaryny, gapylaryny we dukanlaryň daşyndaky asfalty ýuwdylar. Kloryň ýyty geldi. Ol ertire çenli ýapyk bolar diýip 8-nji maýda paýtagtdaky habarçylarymyzyň biri aýtdy we bazarlaryň wagtyl hem belli bir günlerde dezinfeksiýa edilýändigini bellädi.
bellädi. Şeýle-de habarçylarymyzyň söýlerine görä hlorun iň köp ulanylýan usullarynyň ýene biri eski damdyryp gapylaryň tutawajyndan asýarlar. Bu COVID-19 keseliniň ýoklaşmazlygy üçin elleri arasalamak maksady bilen dezinfeksiýa serişdesi hökmünde ulanylýar. Hlorly eskileri jemgyýetçilik yerlerinde, wagzallaryň ýerelgelerinde, banklarda we söwda merkezlerinde yerleşdirýärler. Hem habarçylarymyzyň bellemegine görä bu çäreler hem soňky wagtda azalypdyr. Öň ähli yerlerde bardy. Häzir bolsa ýok boldy. Soňky 10 güniň dowamynda men diňe bir gezek gördüm. Düýün bazarda. Öň hlor damdyrylan eskileri her bir tutawaçda atyp goýýardylar diýip habarçymyz 8-nji maýda aýtdy. Habarçylarymyzyň bellemegine görä bütün dünýäde giňden ulanylýan döwrebap antiseptikler hem şu gün Aşgabatyň jemgyýetçilik yerlerinde göze ilmeýär. Häzir hatda sanitizerler ýok boldy. Ol her edaranyň girilgesinde bardy. Indi hlorly eskileri hem görünen ok diýip habarçylarymyzyň ýene bir aýtdy. Häzirki wagtda Türkmenistanda ilatyň gyzgynyny barlamak boýunça işler dowam edýär. Gyzgyny ölçemek çäreleri şäherleriň girilgelerinde döredilen barlyk nokatlarynda lukmanlaryň hem polisiýanyň gatnaşmagynda geçirýärler. Paýtagtyň içinde gyzgyny ölçemek boýunça işleriň indi göze ilmeýänligini habarçylarymyz belleýärler. Şol wagtda üzerlik tütetmek çäreleri odolkusy ýaly batly depkinde dowam etdirilýär. Okuw jaýlarynda, döwlet edaralarynda we jemgyýetçilik yerlerinde üzerlik tüdedilýär. Koronawirusa garşy üzerlik bilen görüşmek inisiatiwasy prezident Gurbanguly Berdimuhammedow degişli. Türkmenistanyň prezidenti peýdasy Ulmat aýdan tasdiklanmadyk üzerligi dünýäde COVID-19 pandemiýasynyň yglan edilen pursatynda maslahat beripdi. Şondan bäri ähli yerlerde tütedilip başlanan üzerligiň bahasy 10 nesse gymmatlapdy. Türkmenistanyň prezidenti koronawirusa garşy görüş boýunça tejribelerini dünýä bilen paýlaşmak barada hem taýýarlygyny birnäçe gezek öňe süripdi. Şol wagtda halkara bilermenler Türkmenistandaky ýagdaýy öwrenmek üçin ýurda sapar etmek planlaşdyrýarlar. 4-nji maýda bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropadaky edarasynda Türkmenistana barmak üçin zerur çakylygyň ýokdugyny Azatlyk radiosyna ma'lum edipdiler. 5-nji maýda guramanyň müdiri Hans Kluge Türkmenistanyň bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropaly missiýasyny kabul etmek boýunça çakylygyny özüniň oňlaýanlygyny Twitterda habar berdi. Türkmenistanyň häkimetleri bu çakylyk we bütün dünýä saglyk guramasynyň Ýewropaly missiýasynyň Türkmenistana barmagy planlaşdyrýan saparyny agdamýarlar. Şol bir wagtda milli medeniýet Türkmenistanyň koronawirusa garşy görüşiniň netijelerliginiň halkara derejesinde oňlanýanlygyny ýygdarly habar berýär we Birleşen Milletler Guramasynyň Türkmenistanda akkreditasiýa edilen resmiýlerini setirlýär. Şeýle maglumatlar Gyda Guramasynyň media serişdelerinde hem peýda boldy. Hususan da SNG FM radiosy 7-nji maýda Birleşen Milletler Guramasynyň Aşgabatda ýerleşýän Merkezi Aziýa boýunça preventiv diplomatiýa merkeziniň müdiri Natalia Germanyň Türkmenistanyň COVID-19'a garşy çärelerini netijeli diýip atlandyranlygyny habar berdi. Türkmenistan bütün dünýä saglyk guramasynyň koronawirusyň ýaýramagynyň öňüni almak boýunça esasy rekomendasiýalarynyň ençemesini berja etmedi. Şol sanda sosial distansiýa saklamak üçin üýtmelerden saklanmak we infeksiýanyň ýaýramazlygy üçin maska dakynmak ýaly maslahatlaryny ýerine ýetirmedi. Türkmenistanyň hökümeti ilata köpçülikliň yerlerde maska dakynmagy gadagan edýär we köpçülikliň toý bayramlaryny geçirmek üçin gurnaýan çärelerine gatnaşmaga müňlerçe adamy mejbur edýär. Türkmenistanda Türkmen Alaway itleri asosiasiýasy döredilip, onuň ýolbaşçysy wezipesine prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow saýlanandan sanlyca gün soň türkmen mediasy burda täze başlanyşlar şol sanda öý haýwanlaryny goramak we saklamak üçin täze merkezleriň açylandygy barada habar berýär. Türkmenistanda haýwanlara berilýän üns güýçlendirilýän ýaly bolup görünse-de, paýtagtda öýsüz, öwdarsyz itleriň we pişikleriň rehimsizlik bilen öldürilýändigi barada habarlaryň gelip gowuşmagy hem dowam edýär. Türkmen Döwlet Habarlar Agentliginiň maglumatyna görä 7-nji maýda Türkmen Alaway itleri asosiasiýasynyň 1-nji mejlisi geçirildi. Oňa asosiasiýanyň başlygy Serdar Berdimuhammedow käbir ministrlikleriň we pudak edaralarynyň jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary we wekilleri, hususy içşinaslar hemde beýleki hünärmenler gatnaşdy. Ýatlasak, bu asosiasiýa 1-nji maýda Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetinde geçirilen maslahatda döredilip, onuň ýolbaşçysy wezipesine prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň ogly Türkmenistanyň Senat we Guruluşyk önümçiligi ministri Serdar Berdimuhammedow saýlanypdy. Synçylar tarapyndan soňky ýyllarda ýurtda prezidentden soň ikinji täsirli adama öwrilýändigi aýdylýan Serdar Berdimuhammedow guramanyň alawaýlaryň gorulyp saklanylmagy, köpeldilmegi we hasabynyň ýörüldilmegi bilen meşgullanjakdygyny aýdypdy. Penşenbe güni Ahal welaýatynyň Änöw şäheriniň bir küncünde gurulan veterinariýa bejerişhanasynyň we öý haýwanlary
saklanylan toplumun açılış dabaralary hem boldy. Bu döwrewap beceriş anyklaýyş merkeziniň öý haýwanlarynyň kesellerini ýüze çykarmak we olary bejermek üçin niýetlenen öňdewarjy lukmançylyk enjamlary bilen üpçün edilendigi bellenilýär. Türkmenistanda alabay itlerine şeýle-de öý haýwanlaryna berilýän resmi ünsiyada it wagtlary güýçlendirilýän ýaly bolup görünse-de ýurtda häkimetleriň eýesiz it pişikleri zäherläp urup öldürmegi bilen bagly çäreleriniň dowam edýändigi habar berilýär. 8-nji maýda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary we haýwanlary gowrap çykyş edýän aktivistler köçelerdäki itleri hem de pişikleri rehimsizlik bilen tutýan döwlet ulaglarynyň öňküsi ýaly etrapçylary aýlanýandygyny, ýöne bu çäräniň o diýen açyçanlyk bilen amala aşyrylmaýandygyny aýtdylar. Olar indi bu işi teresaplylyk bilen köçelerde adamlaryň köp bolmaýan mahallynda amal edýärler. Ýaňy ýakynda Gawdan etrapçysyndan uly bir ulag gitdi. Onuň içi öldürilen pişiklerden doludy. Häzir Angaradiňe öldürilen pişikleri eltýärler. Şäheriň köçelerinde itler gaty adaldy. Esasan pişikler bar. Şol sebäpli häzir şäheriň çetinäki itleri öldürýärler diýip gizlilik şertine söketdeş olan habarçy 8-nji maýda gurrun berdi. Azatlyk radiosunda bu işleri amal edýän döwlet ulaglarynyň belgileri bar bolsa-da olary köpçülige ma'lum etmekden saklanýar. Çoğunluda zirdiwilleri gaýtadan işleýän zawodyň giňişliginde yerleşýän öýsüz haýwanlaryň ýygnanýan angarynaky ýagdaýlardan habarly aktivistler bu ýere wagtal diri itleriň we pişikleriň getirilýändigini, ýöne olaryň suraty düşürilenden soňra öldürilýändigini aýdýarlar. Bu işe amal edýänler şeýdip kimdir birine hasabat berýäni meňdeýär diýip gizlilik şertinde maglumat beren haýwanlary gowrap çykyş edýän Aşgabatly aktivist 8-nji maýda aýtdy. Azatlyk radiosu bu aýdylanlar barada Aşgabatyň häkimliginden kommentari alyp bilmedi. Türkmenistanda öýsüz itleri we pişikleri zäherläp urup öldürmek çäreleri indi ençe meýil bäri dowam edýär.